Soňra hormatly prezidentimiz halkara foruma gatnaşmak üçin ýurdumyza gelen Gambiýa Respublikasynyň vice-prezidenti Muhammed Jallow bilen duşdy. Hormatly prezidentimiz belent mertebeli mehmany mähirli mübarekläp, Birleşen Milletler Guramasynyň deňze çykylgasy bolmadyk ösüp barýan döwletler boýunça 3-nji maslahatyna gatnaşýanlygy üçin minnetdarlyk bildirdi. Hemde bu geň meşhurly çäräniň bu döwletler üçin hereketleriň awada maksatnamasyny netijeli durmuşa geçirmäge ýardam berjekdigini bellidi. Mehman mähirli kabul edilenligi üçin hoşallyk bildirip, iri halkara çäreleriň geçirilýän merkezi hökmüni awada millet ýagatçylyk zorlugynyň ähmiýetini bellidi. Duşugyň dowamyny bellenişi ýaly Türkmenistan dürli ýurtlar bilen, şol sanly Afrika döwletleri bilen dostlukly we özara bäkbitli gatnaşyklary ösdürmäge uly ähmiýet berýär. Şoň bilen baglykda döwlet başdanmaz ýurdumyzyň Gambiýa Respublikasy bilen syýasy, diplomatik we feodal ykdysady gatnaşyklary ösdürmäge taýýardygyny tasdiklady. Şeýle de hormatly prezidentimiz mehmanyň saparynyň çäklerini, ýurdumyzyň ykdysady gazananlary bilen tanışykdyklaryny hemde Türkmenistanyň resmi wekilleri bilen duşuşykdyklaryny belläp bu saparyň üstünlükli geçmegini arzu etdi. Bellenilşi ýaly häzirki wagtda energetika, himiýa senagaty, oba hojalygy, saglyk goraýyş we bilim ulgamlaryny tejribe alşmak üçin uly mümkinçilikler bar. Şonuň bilen birlikde iki halkyň arasynda medeni gatnaşyklary ösdürmek, sungat we döredijilik ulgamlaryna hyzmatdaşlygy höwetlendirmek hem mühim uğurlaryň biri bolup durýar. Şoň bilen baglykda döwlet başdanmaz Türkmenistanyň Gambiýa Respublikasy bilen gatnaşyklary ösdürmek baradaky teklipleri gollamaga taýýardygyny beýan etdi. Gambiýanyň vice-prezidenti medeni ynsanperwer gatnaşyklar barada belläp, öz ýurdunyň Türkmenistan bilen bilim ulgamyna hyzmatdaşlyga uly gyzyklanma bildirýändigini aýtdy. Özara hormat goýmak we açyklyk ýagdaýynda geçen duşugyň ahyrynda hormatly prezidentimiz hemde Gambiýa Respublikasynyň vice-prezidenti Muhammed Jallow ähli umumy başlangyçlaryň çäklerini, hyzmatdaşlygy mundan beýlägem dowam etmäge ygranlydyklaryny tasdiklap, birek-birege iň gowy arzularyny beýan etdiler.